Gıdanın sammitine Türkmen prezidenti gatnaşmaz. 27-28 sentyabrda Täjikistanyň paýtagty Duşanbede garaşsyz döwletleriniň arkalaşygyny agza ýurtlaryň başçytonlarynyň sammiti geçirilýär. Geňeşe Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşmaýar. Ol 14 sentyabrda geçiren hökümet maslahatyna gıdanyň geňeşine gatnaşjak türkmen wekiliýetine ýol başçylyk etmegi ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Pürlü Agamradowa tawşyrdy. Agamradow ýurdun bilim pudugyny gödäwçilik edýär. Eýsem Türkmen prezidenti näme sebäpden regional sammiti öz ornuny derek orunmasaryny uradýar. Azatlyk radiosu bu sorag bilen Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panyer ýüzlenýär. Ol bu ýagdaýyň mümkin bolan käbir sebäpleri barada gurrun berdi. Prezidentin geňeşe gatnaşmazlyk boýunça alan karary ören täsin, munyň mümkin bolan sebäplerini düşündirýän käbir ýagdaýlar bar. Mälim bolşýaly golaýdy Täjik tarapy Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy bilen özleriniň gyzyklanmalyk ähtimallygyny aýdyp çykyş etdi. Şondan soňra beýleki bir Täjik resmiýeti Täjikistanyň heniden bu taslama bilen gyzyklanýanyny aýtdy. Ýöne elbetde dören bu ýagdaý Täjik türkmen gatnaşyklaryna oňoýsuz täsir etdi diýip Panyer belledi. 20 sentyabrda Täjikistanyň Özbegistanaky ilçisi Imomi Sodik Ashurboyzoda Orsiýetiň Kommersant neşrine beren interwýusyny öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näbelli möhret etjänli ýygyt çekiljekdigini aýtdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 22 sentyabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň Tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryny düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyny Tot proýekti boýunça işleriň dowam edýändigini habar berdi. Panyer Türkmen prezidentiniň Duşanbede geçirilýän sammite gatnaşmazlyk boýunça alan kararynyň mümkin bolan ikinji sebäbine salgylandy. Şeýle-de Türkmen-İran serhedine Türkmenistanyň üstünden geçmegine ruhsat berilmeýän Täjik ýüklöwleri boýunça mesele bar. Täjikistana barýan şol ýüklöwleri geçirilmeýär, gejikdirilýär. Täjikistan ýükleriň öz ýerine gowuşmagyny isleýär. Bu ýerde hata kimni bu anyk belli däl, ýöne anyklap aýdylyny Türkmen-Täjik gatnaşyklary soňky ýyllarda hyýaly ysnyşykly däl. Şonuň üçin Gyda sammitiniň Duşanbede geçirilmeginiň özi prezidentin oňa gatnaşmazlyk barada alan kararyna täsir edendir diýip Panyer belledi. Ol prezidentin sammite gatnaşmazlyk karary bilen bu ýagdaýyň arasynda gatnaşygyň bolmagynyň ahmaldygyny aýtdy. Türkmenistan Gyda Guramasynyň asasyrlanan agzasydyr. Ol 2005-nji ýylda özüniň beýtaraplyk statusyna esaslanyp Guramada asasyrlanan agza hökmüni galmagy saýlap alypdy. Gyda Guramasyna başlyklyk etmek nobaty üstümizdäki ýyl Türkmenistana ýeter. Bruce Panyer Gyda Guramasyna nobatlaýyn başlyklygyň ýurtlaryň atlarynyň elipbi boýunça sanawdaky ornuny esaslanýan bolmagynyň ahmaldygyny çaklady. Geçen ýyl Gurama Orsiýet ýol başçylyk edipdi. Oňa bu ýyl Täjikistan, indiki ýyl Türkmenistan başlyklyk edýär. Berdimuhammedow 29 sentyabr 2 oktýabr aralygynda New Yorka sapar edip, BMG'nyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna gatnaşýar.